Yine bu üç makala yankı firma önümüzdeki yıllarda has öňe çykjak kärleri we öküpleri 7 san bölümde jemleýär. Ne birincisi görüşüňiz ýaly data we emeli intellekt, data and artificial intelligence diýär. İkincisi inženýerçilik we bulut hasaplamasy, ýani engineering and cloud computing. Üçüncüsü adamlar we medeniýet, önüme sürmek, product development. Beşincisi marketing and satu we onuň mazmuny, muňa düşünmek. Altıncısı gözewçilik ýa-da ide hünärleri, care professions diýilýär. Bu esasan saglyk ulgamyna değişli. Kärler gözewine getirip bilersiňiz. Yedincisi ekologiýa değişli hünärler, green professions hem diýilýär. Ünseriýan olsaňyz esasan ýanky 1-nji, 2-nji, 4, 5, 6, 7 içinde de hemmesinde diýen ýaly IT ulgamy has öňe çykjakdygy şu wagtdan aýdylýar. Elbetde Hemme kişi IT ulgamyna öz ornuny tapmaly diýen bir düzgün ýok. Sebäbi adamlar bilen işleşmeli, adamlaryň psihologiýasyna düşünýän kärler hem gerek, elbetde olaň saglygyny seretýän kärler hem gerek. Şoň üçin öz ukuýuňyza görä, öz talantlaryňyza görä, öz bilimiňize görä sizem şul ornunyň birini eýläp bilersiňiz. Ne geçelim birinci bölüme. Data we emeli intellekt. Muňa değişen hünärler şular diýip bellenýär. Birincisi artificial intelligence specialist, ýani emeli intellekt, kompýuterler bilen işleşýän hünärmen. İkincisi data scientist, maglumat ilim işgäri, maglumat hünärmeni. Üçüncüsü data engineer, maglumat inженери. Dördüncüsü big data developer, uly datalar bilen işleşýän önürjü ýa-da hünärmen diýsem bolýar. Bilşiňiz ýaly biz maglumat döwründe ýaşaýas. Hakykatdan maglumat käbir kompaniýalar üçin, käbir guramalar üçin gaty uly rol oýnaýar. Mysal üçin iň bolmaganda bir satışlaryňyza seretjek bolsaňyz ýa-da bir Facebook, Instagram, Twitter'den ýa-da bir zatlar çap etýän bolsaňyz, makalalaryň okulanlygyny, like goýulanlygyny, aýsam bolsa bir zadyň ýeşireden zadyňyzyň halananyny seretjek bolsaňyz ilki bilen näme maglumatlary seretýäňiz, maglumatlary seljerýäňiz. Uman bil we bundan soňky aýtjak kärler mesasan 25-nji ýyla çenli has öňe çykjak kärler şular diýip bellenýär. Ne soňkysy data analyst, datalary analiz edýän, olar jemleýän hünärmen. Analytics specialist, analitik hünärmeni. Analytic consultant, analitik maslahatçysy. Data consultant, maglumat maslahatçysy. Business intelligence developer, emeli intellekt önürjüsy ýa-da iş alyp barýan önürjü diýsem bolýar. Bu kärlere değişli, öň plana çykýan ýa-ni top skills, ukyplar diýeli. Şular diýip bellenýär. Sektorlarda mysal üçin iş gözleýän adamlar esasan şu ukyplara has üns bermeli aýdylýar. Ene şulardan ibaret dolar, şulara üns beriň diýerler.